Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň we bazarlardaky gymmatçylygyň fonunda Aşgabat şäherinde talaňçylyk we ogurluk hadisalary köpelýär. Bu hadisalarda adamlaryň öldürilmegi bilen bagly wakalar hem ýüze çykýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar polisiýanyň bu mesele çemeleşinden nägile bolýar. Habarçymyz soňky wagtlarda şäheriň köçelerinde aýal gyzlaryň we çagalaryň talanmagy bilen bagly wakalaryň köpelendigini aýdýar. Talaňçylyk wakalarynda raýatlaryň mobil telefonlary, gyzyl şaýtepleri we sumkalary gaňralyp alynýar. Aýal gyzlary we çagalara hüjüm edilip, olaryň goşlary zor bilen alynanda olary köplenç şiket hem ýetýär diýip efirde adynyň üýtgedilip, maýsa diýip tutulmagyny soran bir Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Talaňçylyk we ogurluk hadisalary diňe paýtagtyň köçeleri bilen çäklenmeýär. Raýatlaryň öýlerine hem hüjüm edilip, olaryň goşlary talanýar. Bu hadisalarda raýatlaryň öldürilmegi bilen bagly wakalar hem ýüze çykýar. Habarçymyzyň maglumatyna görä, soňky hepdelerde adamlaryň öz jaýynda talanmagy we öldürilmegi bilen bagly bir näçe waka boldy. Olaryň biri paýtagtyň 9-njy etrapçatyndaky beýlekse Görogly köçesindäki jaýlarda ýüze çykdy. Talaňçylar özlerini elektrik, suw ýa-da gaz edarasynyň işgärleri diýip tanışdyrýarlar. Raýatlar ynanyp gapylaryny açýarlar. Ogurluk wakalary köplen şu görnüşde amala aşyrylýar. Talaňçylara garşylyk görkezen raýatlar yaralanýar ýa-da öldürilýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Bellesek soňky 1,5 ýyl çemeti wagt bäri elektrik, suw we gaz edarasynyň işgärleri öýleri aýlanyp ýaşaýjylardan hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini alýarlar. Habarçy ogurlaryň köplenç bu usuldan peýdalanýandygyny aýdýar. Soňky döwürde ogurluk we adam öldürmek hadisalarynyň köpelmegi bilen ýaşaýjylar öz dogan garyndaşlaryna we tanyş bilişlerine jaň edýärler. Olar öz goňşy golamlarynda bolan wakany gurrun berip, olara gapylaryny tanamaýan adamlaryna açmadlygy tawşyrýarlar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar ogurluk hadisalary bilen bagly yerli polisiýa bölümlerine arz edýändiklerini, ýöne polisiýanyň bu hadisalara bipark çemeleşýändigini aýdýarlar. Polisiýa para bermeseň olar ogurluk ýa talaňçylyk wakalaryny dolu derňemeýärler. Bu tejribe giňden ýaýran diýip Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Adatlyk radiosy ogurluk wakalarynyň köpelmegi we munyň bilen bagly ölüm hadisalary barada Aşgabat şäheriniň polisiýa bölüminden kommentari alyp bilmedi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar ogurluk we jenaýat hadisalaryna ýaşaýyş durmuş şertleriniň gün göderan aladalarynyň barha kynlaşmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Şeýle-de olar bu wakalaryň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň soňky güne geçişliginden soň hasta köpelendigini belleýärler. Ýatlasak, maý aýynyň başynda döwlet başlutany gadyr gijesine gabatlap müňden gowrak tutsoň günäsini geçdi. Berdimuhammedow ozalky güne geçişlerde bolşýaly bu gezek hem günäsi geçilenleriň iş bilen üpjün edilmegini tawşyrdy. Türkmenistanda ýiti ykdysady kynçylyklaryň fonunda işsizlik diňe öňkü tutsaglar babatda däl, türme basylmadyk adamlar üçin hem uly problema bolmagynda galýar. Diňe geçen ýylyň dowamında ýurduň dürli künjeklerinde onlarça iş ýeri ýapyldy we ýüzlerçe adam işsiz galdy. Munyň bilen bir wagtda bazarlarda azyk önümleriniň gymmatçylygy we döwlet dukanlarynda gytçylygy saklanyp galýar. Bu ykdysady problemalar sosial meseleleri güýçlendirýär. Ýurduň dürli künjeklerinde ogurluk we jenaýat hadisalary hemde dilekçilik köpelýär. Bular barada adatlyk ýygyderli habar berýär. Geçen ýylyň maýynda Aşgabatyň Aba Anaýew köçesiniň gabatlarynda 60 ýaşly bir gartaň aýal ýol üstünde bıçaklanyp öldürildi we onuň şaýsepleri talandy. Türkmen hökümeti hemde media serişdeleri ykdysady problemalary boyun almaýar we ýurt raýatlarynyň durmuş kynçylyklary, köpelýän ogurluk hadisalaryny hem agdamaýar. Prezident halk maslahatynyň soňky mejlisinde amala aşyran işlerimiziň netijesinde raýatlarymyz dünýä ölçeglerine laýyk gelýän ýaşaýyş durmuş şertleri bilen üpjün edildi diýdi.